Şeýle-de Mary vilayetiniň Tagtabadyr etrafynyň merkezinde Mary Telekom vilayet elektrik aratmaş karhanasynyň Tagtabadyr etraf aratmaş bölüminiň täze gurulan Döwrebab edara binasy açylyp ulanmagy berli. Bu täze görkana bina etraf merkezine aýratyn gözellik çaýa. Täze binanyň mukaddel garaşdyrylmadyň 33 ýyllyk şany toýunyň öň ýanyna açylyp işe girdilmegi Sewitiň batyar ýaşaýjylarynyň bayramçylyk ruhyny arşa götürdi. Davaran etrafın medeniyet ve sınıqat işgärleri, aydın misallar, joşgany tanslar bilen belediler. Yerine etiren aydınlarda hemde tanslarda garaşsyl baky bitirip otanmaz, batyar zamanamız, diyarymyzyň bedew watly ösüşleri, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaramyzyň alyp barýan il, halk, döwlet, behbetli işleri belentden wasbedildi. Dawarada çykyş edenler etrafyň ýaşaýjylaryny täze binanyň açylmagyny gutlap, şeýle Döwrebab etraf aratmaşyk bölüminiň edara binasyny gurdup beren Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaramda alkyş sözlerini aýtdylar. Davranyň dowamyna täze dehqanyň gurulşygyna tapatly dähme çeken gurulşykçylary hormat prezidentimiň adyndan sowgatlar goşurly. Soňra mehmanlar täze gurulan edara binanyň öňümçilik maksatly we iş otoglaryny aýlanyp gördüler. Öňümçilik maksatly otoglarda oturduran daşary ýurdun iň kämil tehnologiýa esaslanýan sany ulgama değişli öň dawaje terişler bilen enjamlaşdyrylan bolmagy mehmanlaryň toý şatlygyny arşa götürdi. Ýurdumyzda Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň peder ýolyna münasip dowam etdirýän hormat prezidentimiň parasatly ýol başlygyna halkymyň ýaşaýyş durmuş derejesi gün-günden pajarlap etýär. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne watanymyzda bina edilip, bagyar iýleşlemediň ygtyýany berilýän disgalaram şunyň aýdyn misalydyr. Mary Telekom vilayet elektrik aratmaş karhanasynyň bölümesi esasyna gurulan 2 gatdan 16 san öňümçilik we iş maksatly otoglardan ibaret bu edara binasy her iki zamanyň iň täze tehnologiýalaryna esaslanýan sany ulgamyň Döwrebab enjamlarly öpüşine edilenler. Dünýäniň ularına laýyk derejede bina edilen bu etraf aratmaş bölüminiň täze jaýyny Mary gurulşyk öňümçilik birleşiginiň etrapdaky 9-njy gurulşyk gornama müdürlüğiniň gurulşykçylary ýokarky derejesinde bina etdiler. Disganyň içinde Hatay Halk Respublikasynyň dünýä belli Huawei kompaniýasynyň sany ulgama dayanýan iň kämil tehnologiýaly Jipon enjamlary ornaşdyrylan. Munyň özi etrafyň ýaşaýjylaryna aratmaş hyzmatlarynyň durly görnüşlerini ýokary medeniýetli guramaklaryna ýardam berer. Täze disganyň açylyp işe girdilmegi münasibetli dawra geçirilip, ol hakyky bayramçylyga guruldy. Dawaratmaşanlar etraf aratmaşyk bölüminiň täze binasyny gurdup beren Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaramda alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdyp, janlarynyň sag ömürleriniň uzak alyp barýan il halk umum adamda behbetli belen tutumly işleriniň hemişe rowaç bolmagyny arzu etdiler.